7 ýaşda gadammasyk mektebe, klassdaş oglanlar klassdaş gyýdylar. Barymyz bilece ýazdyk depdere, klassdaş oglanlar klassdaş gyýdylar. Okardyk hekaýe, okardyk distan. Gyýdylary haýran edip ýöreýär messan. Yüreğimde bağ bolsa, kalbimde bozsan, klassdaş oglanlar klassdaş gyýdylar. Ýaşaýlamaň, ol garaja gözleri, ýagtylyk çaýylsyn mehrem ýüzleri, bagyt diläp oglanlar gyýdylar, klassdaş oglanlar klassdaş gyýdylar. 25-nji may atyrdyk daňy. Bugün kakýarys bir iň soňky jaňy. Bagyt getirsin size şu jaňyň ýaňy, klassdaş oglanlar klassdaş gyýdylar. Mehriban oglanlar, mehriban gyýdylar.